Kalarsın dik getirdi. $1000 deňeç. Men şu zatlardan soň tökmet atýan bolsam, Allahjan ertire çykmaýyn. Yani men bilen soňuna ýetýän Allah ýol berseler, indi şuň küçe şu jagas özüni aklajak bolup, öň özlerine girmäni, dişik tapmany ören ýagdaýlaryny biderek ondan ümmeter uglublad etdiler. Kalanlar vara, Astanovkada yatıp, men İstanbul'la dostumma, Türk'te hiç kimi tanamayanlar vara, eceti haramlar, olar näme işledi, bolya men özüm oňorup durun. Men özüm oňordum, men dostumma, tanışlamma, men bulara geldim, mihman boldum, bardy bir hepde süýşürdüm, ýene bir hepde mihman galdym. O mihman ýeri tapmayanlar vara, gujuk, nämeňe gurulaýan? Süýşürdüm 19 ýetdi. Näýil bar bereýinmi? Ýok dogan gaýrat edin özümiz aýdars bilediňiz iptal edin. Tarp ýöredim 10.000 telem, 9.000 telem. Howa biledim iptal etdim. 9.000 tele berip ýyzyna 900 tele aldym. Siziň düşünjek diliniz aýdamda da $200 biled alyp ýyzyna $10 aldym. Biledi goýup bolsun edenim üçin. Boldumy? Dowam. Geçti yine bir hepde. Olay geçti, may ayı geçti. İyun ayın ikisine bardım. Alanya vardım. Bizim topor hemme şutayda kösenönler, kim görgüller, bärde garaşıp işlänler var, edenler var. Garaz bir näme tanış bolana günni görün, tanış bolmadygyň köçelerde yatıp turup, bulara jaň edýäňem elini alanak. Hemmesiniň da kazatysty var. Türkmenistandan gelenizden çykyp äkidýär. Türkmenistandan gelip jaňa diýerler, hani öňümizden çykjak diýär bolyn, $100 diýip taksy pulny aýdyp otyr. $100 bermeseňiz çykyp bilemek diýip. Näme o gujuk sen diplomat diline bara çıkarıp koydum o men o düşündünmü? Sen beýdip medeniýet, men nämen dinlemeýe, pezik. Nädip dengelsin o dilin o? Nädip dengelsin medeniýet dil maşeýnik? Nädip sen afsalny sakin sıran olup, sen ýal kançanerin aşağına oturan ýok. Kançanerin aşağına oturan ýok. Adamlar it bollu, gujuk bollu. Indi mundan bardyňmy? Bardyň. Atele girdin. Atel ýanyňam adatel. Atel ýok. Ejeň 5 ýyllyk atelmisin? Nämesi 5 ýyllyk? 5 tanak baý var şoňun düýbüne 5 tanak ýyllyk gelip siýipdir. Bollu diňe şonusy 5 ýyllyk. Başga 5 ýyllyk zady ýok. Esselit, utunç, haya, Hudaýyndan tapan. Inmäksi, ýaňam aýtdym, 6.000 adamyň içinde. Indi ýankyň dowamyny aýtjak men bolýar. Himme da aklyňa syganaga köşeşip bolanagyny. Bollunmy gallym men daňa çenli şutaýdy. Bardyk, ýa bismillah. Ikisine. Bollu bir hepdelep diňjiňizi alyň. Işe taýinlar. Aýyň 8-ine İyun maydan son kayın, İyun ayın 8'ine afsanlı işe başladık. Musurhanada. Emmemizden bir lojman ilyan yerine bir Allah'can görsediniz. Türkmenistan'ı bağışlan olun. Eylede oturanlara monyalak gerde oturan okta. Ya gulluk edip görünüňi yatyan kazarmacığı da onyalak del. Ananyň hemme zat bar mende, men Hudaýyň oglan. Men bular ýaly Hudaýsyz däl. Men o akylly sırap, kanun bilýän sırap, on ýaly men ýüregimi dinleýän, ýüregime matýan, şoň üçin şunça adam hemme mehriban halkym allanmasyn diýip edýän. Şoň üçin men gollanýan, şoň üçin dinlenýän. Bular ýaly maşeýnikde atelyň ady Aqua Plaza, öwrenip görün, Aqua Plaza, Alanya Aqua Plaza. Sotaýda bilmeseňiz, başdy bir gaçyp ogranlar akan, her kim çykyşyny alman gaçyp gidip oturanlar bar. Näçe san türkmenmi aglap berenler sotaýda. Gözüm bilen gördüm o. Meýdançy, süpürýänler edýän, gelinler, aýlyk geçenler, aglayan adam. Nirde gördüňiz? Aýlyk geçýän adam aglap otyr. Bu näme bu? Bu näme diýip? Sözleşmede 33.000 TL getirdik. Fagoltun aýtdyň maňa reýe kap berdin. Men sen war aýantak, men sana gaty gowraýa kap bererim. Ejeň tokum tiýjiňe diý satyp görkezerm men sen. Garaş, olam şomy, sözleşmede 33.000
Gellik 28.000 diýe aýlyň. O näli biz 33'lük gellige 5.000'ü sigorta diýilýän zada tutýarmyş. Sigortada näme düşünmeýänniň dikkatyna. Saglyk strahowkan. Bagsaň bolýan ejeň biriniň gulagy iriňläp, ganap gulagy mestenak. Näme deýin men beýtmäýin, seretdirip beriň-de hani sigorta bara diýe. Banny sawarya bolýan. Puluňy berseň seret bolmasa da sen sigortaň näme oýnan agaw bize dik goýberler. Haram, utoron. Inne gitdi aýyň 8-ne başladyk işlep. Menem aýyň şulaýyň 16-syna Şotaýdan çykyp gaýtdym. Bular ýaly işte ijeňizi işlediň diýipler. Şotaýdan asker ücret. Inne seredin geçen aýdan şulaýyň 16-syna çenli, geçen aýyň 8-inden şulaýyň 16-syna çenli näçe gün bolýar? Näçe aýlyk bolmaly? Men näme zady we bank kartymyň dekondy bar o 20.000 TL geçirdiler o bir gaýratlar. 20.000 TL. Näçe pul ol? $400 500'e da yeten ha gancık. Inne o pul bilen okuwa girmelenini seret. Men okuwunda gurladım. Medipollan onoyun allym. Jaňa diýen gancıga. Gancık näme geçirmeliyän bolýan? Üst açamam. Bizim üstümüz bilen depozit töleýüňiz $1000 diýip gurlap oturan ubludup $1500. Suraty wa menne. $1500. Ejeň çykaraýyn, ýaňjalyk goýdum o suraty da. Ejeň bular wara kançitalar wara ýalňyşlyka basan boyun alasy gelen aga wentägem. Bular beýle oýun edip bilmer nöýtdiler. Doňjuklan draýsan o kimem bolsaň o goşu bile maksumat. Ene men gün görkezýän o, gün görkezýän, günü. Ene okaýaňyzmy şuny? Okaýaňyzmy? Depozit. Agam 1500 mi depozit? Agam şonu 1000 diýip düşünüp berdik welin. Olam adam maşyna 1000 ýarym ýatyrmalym biz. Gancık. Näme gurlap otyrdyň o? Enne diňle. Enne 20.000 TL. 20.000 TL alan adam $500 däl. Bar menem maşgalam bilen 2 adamyň kyny alanda $1500 çykkan, $1000 çykan agaw. 2 adamyň kyny alanda $1000 çykan agaw. Konçunny. Enne meni diňle. Enne meni diňle. Men onu ýaly işledim, men 2 ýyl işledim. Sen näme üstünde, näme işleýäniňizi adamlaram bizem gowulýasaw. Ağlap o taýda entek içkin 38 günüň içinde bolanlar var, olar aýtsan bular tutup öldüresiňiz geler. Ýöne Allah jan men edil 10 ýyl neme döretmäýin. Şeýle bir türkmenler geleberik. Ene şolaň lewapyl daşogudurlar diýenleriniň men arkasynda durup gaýdan şolaň liboýnyň nomeryny berbilýän liçkama ýazsaňyz jaň edip sorak görüň. Näil oglandy şo? Siz bilen özüni men repo. Siz kim diýip alyp bardymy? Ya şolaň gowunna degilen ýerde ejeň geleberik türkmenme degýänmi diýip gezdimi? Näil soranmy sora bilýäňiz? Mesele däl. Musur dökkäler. Takyp dökkä bolit. Ilini sokdy aşagyna gazaw diýip oturanyny gördüm. Ene erkekler şunýaldatlar gördü. Üstüne arsaraýarlar. Üstüne topulýarlar. Sen kim sen köpek sen gujugow diýip. Menem sen kime diýäň o? Gancık. Sizin özüňiz bizden çykan o diýip. Näil zatlar geçirli, bolýa o zatlar boş berýärdi, videoda bir zatlar goýaly. Enne hiç dowamy. Gaýtdym polny, bular ýaly zatdy. Ijeňizi işlediň diýdimdi. Geldim İstanbul'a, hiç zat diýemek. Geldim ayaklam yara, ayaklam. Hemme zadım men o bu zatlar o yalan söz. Menden ýekece yalan sözüm ýok, ene pırmoy gorkody. Ene ayağıma seredin. Ayağımın. Men repa diýsem ayağımı şeýttirip gedermi? Men özüme men repo. Men işlejek galo. Diýsem men özüme şeýttirermi? Kançita. Men şeýttirermi? Şeýdik gelmedimi? Giden türkmenmede ağlap men özüm üçin, men özümi sokany bu maşeýnikler meni Allah'ın üçin däl. Maňa men pulum koýany hiç. Men Hudaýa hak Allah tapşyrdım bulary. Men pulum koýany hiç. Aňyrda türkmenle maglaýa diýdim men. Geldim. Muňa diýdim, men şeýdik gaýtdym.
Men ýagdaýym bilýänmi men köçede galmalymy Serdar? Allah'ın hak üçin maňa kömek edebilýänmi? Sen edebilýän menini okuw ýerleşdirebilýänmi diýän bolyn? 1500 okuw muň edebilýän. Sen 20.000 TL aýlyk geçirdiler. Bir ýarym aý işledip. Nädip men o puly okuw ýetireýin? Diýän bolyn. Men sana dolsunmy diýär o. Sen Hudaýdan bir gorkýanmy diýänmi? Diýär o. Siz kim sizi özüni ananlarjak bolup oturanyny bir düşünýäňizmi? Men ömrüme şeýdip adamlaryň öňüne çykan oglanmy? Bular prosto bunýal oýun edip biljegimi bilmediler o meňle. Bulongda işleýän kelle menne on. Muňa diýdim, men şeýdik gaýtdym. Men ýagdaýym bilýänmi men köçede galmalymy Serdar? Allah'ın hak üçin maňa kömek edebilýänmi? Sen edebilýän menini okuw ýerleşdirebilýänmi diýän bolyn? 1500 okuw muň edebilýän. Sen 20.000 TL aýlyk geçirdiler. Bir ýarym aý işledip. Nädip men o puly okuw ýetireýin? Diýän bolyn. Men sana dolsunmy diýär o. Sen Hudaýdan bir gorkýanmy diýänmi? Diýär o. Siz kim sizi özüni ananlarjak bolup oturanyny bir düşünýäňizmi? Men ömrüme şeýdip adamlaryň öňüne çykan oglanmy? Bular prosto bunýal oýun edip biljegimi bilmediler o meňle. Bulongda işleýän kelle menne 10 etdi işleýänini bilmediler o. Sen diňe gıýgyrýan, sen näme adam şonýal günleri ýaşap men 3 gedek ya siz öldürürün ya men öldürürsünüz diýen ýagdaýa köçede galmaga näçe gedek duşdum awşulaň izinden. 3 gedek ýaraýjyň men öldürýänadyr ýa-da men öldürürsüňiz diýen ýagdaýa. 3 gedek kow. Men 2 çagam Araw Türkmenistan, no, Kançita. Men 2 tane oglum duraw Türkmenistan, no. Men şolardan ýardymdan çykaryp, şo derece, ya men öldürürün, ya siz men öldürürsüňiz diýip, şo ýagdaýa adam nädip düşüp bilýär o. Bular bolyn, bir zat diýen bolyn, başga zat diýen bolup, siz ahallap otyr o. Biz okuw näme? Okuw. Sen okuwuň gurrun neden mama şagal. Okuwuň gurrun neden mama sen sabaka. Sen iş diýip getirip adamlar şeýdi oturýarsyň diýip otyr. No. Gujuk. Inne diňläň. Inne bir jawadyny açyk düşünýärin. Adamlardan sözleşme diýip $1.500 pul alýarmy? $1.500 pul alýarmy? O da kimden? 2000 alýanlar haýsy? 2250 gelenler haýsy? Inne diňläň. Elliňmi 4 aýam işlemeli. Alýan aýlygyňam $500-600 diýip alaýaly. Beýgeldeňde. Inne seret 3 aý işläňde şolara beren puluny ýapdyňmy? 4-länji aýam özüňe galdymy? Bollu şo 4-länji aýyň utarýaram bolyn. Kow Türkmenistany guradýarlar o. Onnoň iziňe Türkmenistana barýan bolyn. Hany sen oglum 4 aý işlediňe? Näme gadannyň diýär bolyn? Way bagyşlan. Men ejen Serdar ara esseýli işläp berdim. Men prosto Türkmenistanyna messim. Özüm äkidip işledäýdi men Serdar. Men ýagdaýym agyr diýip men ofisyna bardym diýmeli bolýarmy? Gujuk. Näme etmeli bolýar? Aýdyňda $1.500 berip 4 aýam $500-600 işlemeli. 3 aýyň sen beren puluny ýapda 4-länji aýyňam gaýdyşyny $250 biledinmi? $250 çağajyklaryňa süýçük ökalyp baryp. Oglum, 4 aýlap siz taşlap gittimler ya ejejan. Maşgalan siz 4 aý taşlap gittim. Näme üçin gitdiň oglum? Ay Serdara işläp bereýin diýdimler. Türkde kösenýämisin. Ýagdaýym agyr diýip gapymdan gelýämisin diýmelimi? Ondan kimiň gapysyndan ýagdaýym agyr diýip bardyk bolýar o. Ganjyk namar. Men şutak gelemde baram, şolaň şu güne goýjagyny bilen ýaly. Allah kömek eden ýaly. Ýanym bilen men $1.500 pula keldim o.
$1500. 3 hepde şutaýda da şolara garaşyp ýatamda mundanam aňryk ýanky $200 samalyoda biledim koýup, soň ýene ýamaşgan awtobusda biled alyp şeýdip gidip men $1200 ekdime. Hani on kompensasiýasy. Ijeti näbelli. Şu zatlaryň hemmesiniň hem daşynnaw inan ýaňyzmy düýün şu zatlar patlap, video ýarlyp, ýöräbi gurady bolýan. Ey Allahyň birligine inan ýaňyzmy? Men seni pul berip aýyrdym milýanlik gurlaýarlar o. Ugraza dediýär maňa, men seni öldürdiýän, ýitirdiýän ýar o. Sen öz getiren adamyň saňa garşy çykdy diýip şolady diýip bolýarmy o? Eceň erkek bolsa etdiýdim, getirdiýdim. Meni bular ýalakyn ejeň bıçak guruşuny öldürmeýär o. Men hak wa gursagymda, men aňyrymda gurulaýan sözlemde ýürek wa hakykat bar o. Biliň, şonu diýmänem istatça, bilen akşular. Allah saýat ýokarymda. Sen aýyrdyýanlyk gurulan bolýar o. Gujuk sen kim o men aýyrdarýar o. Aşgabatlyň näme süýt goşup? Men saňa görkezýän Aşgabatly. Men o meselesi daş ogul lewap diýen meselesini bara. Allah badyr ýokarymda. Men size açyk aýdaýyn. Daş ogul lewap olar bir owa adamlary, mysal, sada adamlar şolar allaýan sen. Şolar diýen. Men saňa olar ýalyk, mysal, owaň adamsy däl, men Aşgabatyň adamsy. Meni Allah bilmersiň diýdim. Ýekece diýen zadym. Ine şo sözümem alyp öwürip görýäňmi näme getirdi? Daş ogul lewaplar işlesin diýdi diýär o. Ganjak agzyň burnuň ýşarar o. Men daş ogul lewaplar bilen bile oturup bir çörek şeýdip düwüp çörek ýedim o. Bu da geçer oglanlar gaýrat edeliň, türkmenler agdy bir bolalyň diýip. Men şeýdik gezdim o. Gujuk. Bular wara bilmeýän eken. Hiç hilek bilmeýän eken. Allah kessin. Öňem men özüme söz berilge. Şulaň ofisini çaýhana öwrýänçem menden sypma ýok bulara. Ýöne biliň, ertek gün siziňem gaýtjaňyz bardyr, doganyňyz bardyr, gardaşyňyz bardyr, garnaşyňyz bardyr o. Äge boluň o, allanmaň o. Men diňe şoň üçin şu zatlar etdim o.